Bir mesele şeşimi. Tak, bizlerde demek iki күч berilgen, soň teň täsir etýüşini tapau gerek. Birinçi jumuşymyz et bir күчtü, demek paralel neri köşürüz gerek. Ene basymyna jerge goýamyz mene. 3 kletki oňga garap jurat, 1 kletki jokarga. Ana görnüşde galady. Demek, F2 күчümüz bolsa, F2 күчümüz demek 2 kletki tömengi şepke garay 1 kletki jasat. Anday bolady. Endi usu jerde ne kılamız? Eköwünüň birikken jerine karap baslangıç nokatdan ne jibiremiz? Vektor jibiremiz. Ony baslangıç nokat mene ahyrgy nokat najeri bolady. Demek usu tawgan vektorumuz bizlerden iki күчтүň teň täsir etýüşisi. Sonda jogabymyz kaýsyga säkes keledi? Jogabymız mene 2 säkes keledi. Jogab B bolady.